Salam meni hormatly adamlar. Garaşdyň bagy bir tarap ýurdumyzdaky täzelikleri hemem habarlar bilen tanıştyrýan Watan habarlar gepleşmede başlaýas. Şuň hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow Ministrler Kabinetiniň san ulgamary kılan nowatdaky meclisini geçirdi. Onu döwlet durmuşynyň iler tutulýan meseleleri araly maslahatlaşyly hemem bir näçe resmi namalaryň taslamalaryny garaldy. Salam, hormatly Ministrler Kabinetiniň agdalary, biz şuň Ministrler Kabinetiniň san ulgamy arkaly nowatdaky mejlisini geçirýär. Mejlise resmi namalaryň taýýarlanan taslamalaryny sereder we käbir meseleleri araly maslahatlaşar. Hormat prezidentimiz sanly ulgamy arkaly geçirilýän Ministrler Kabinetiniň mejlisiniň gün tertibine geçip, ilki bilen Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Muhammedowa söz berdi. Vice-premier büdjet ulgamyny kämilleşdirmek, milli kanunçylyga halkara tejribeni ornaşdyrmak, döwlet maliýet işlerini netijeli ulanmak boýunça görülen toplumlaryň çäreleri barada hatabat berdi. Şununla baglykda 2020-nji ýyl üçin döwlet büdjetini işläp taýýarlamak, 2025-nji ýyldan başlap orta möhletli büdjet meýilleşdirilişine geçmek we bir ulgamyň dolandyrylşyny döwrüň talaplaryna laýyk guramak maksady bilen durmuşa geçirilmek meýilleşdirilýän anyk çäreler barada hatabat berildi. Türkmenistan büdjet işini kämilleşdirmek boýunça çäreler hakynda kararyň desapky taslamasynyň taýýarlanyny barada edildi. Ol ýurdun büdjet kodeksiniň wezipelerini hemde talaplaryny ýerine getirmäge gönükdirilenler. Resmi namada döwlet büdjetini 3 ýyllyk möhlete işläp bermek, ýerine getirilişine gözüçi berkitmek we büdjet ulgamyny dolandyrmagy kämilleşdirmek boýunça çäreleriň toplumy 2022-nji 2024-nji ýyllarda degişli kadraşdyrjy hukuk namalary işläp taýýarlamak gözüňde Şonuň bilen bir katarda ýürüýte döwlet toparyny döretmek we onuň düzümini tasdiklamak teklip edilýär. Hormat prezidentime de hatap etdiňler, häzirki zaman şertlerine ykdysady dogry we sowatly dolandyrmagyň ýüren möhümdigini, şonuň bilen baglykda onuň gurallarynyň biriniň büdjet ulgamy bolup durýanyny bellädi. Şu işlerde möhüm maliýe resmi namasy bolan ýurdumyzyň döwlet büdjetiniň kemale getirilmegine möhüm orun berilýär. Pul akımlaryny dolandyrmagyň güýçli durnukly ulgamy döwletiň ygtybarly bolmagyna, watanymyzyň gülläp etmegine hemde onuň raýatlarynyň hal ýagdaýynyň ýokalanmagyna ýardam edýär diýip döwlet başlarymyz bellädi. Hemde vice-premier buýgurdy işleri dowam etmegi taşyrdy. Soňra vice-premier ulaq aragatnaşyk ulgamyny toplumlaryň ýetasy ösdürmek, multimodal gatnaşyklар üçin mümkinçilikleri artdyrmak we ilaty edilýän hyzmatlaryň hilini ýokalandyrmak boýunça alınıp bolýan işler barada hatabat berdi. Şoňa baglykda Abu Dhabi'niň ösüş gaznasynyň Merkezi bankyň we döwlet daşary ykdysady iş bankynyň karşı serişlerini çekmeň hasabyna Balkan vilayetiniň Jebel şäherçesinde halkara howa menziliniň gurulşygyny maliýeleşdirmek boýunça teklipler barada habar berildi. Hormat prezidentime de hatap etdiňler, ýurdumyzda telekeçlerimiz tarapyndan durmuşa geçirilýän iri düzümleýin taslamalaryny maliýeleşdirmäge halkara guramalarynyň maýy goýumlar çekmek arkaly olar bilen işin hyzmatdaşlygy ösdürmegiň milli durmuş ykdysady strategiýanyň esasy ugurlarynyň biridigini bellädi. Döwlet başlarymyz hödürünün teklibi makullap, vice-premiere meýilleşdirilen işleriň ýerine getirilişini bir gözegçilikde taklamagy taşyrdy. Soňra hormat prezidentime de Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Abdurrahmanowa söz berdi. Vice-premier Türkmenlewet döwlet konserniniň goýlaryň önüm bezjigini ýokalandyrmak boýunça ýürütülişdirilen ilin hyzmatlary ýerine ýetirmek barada şertnamany baglaşmak hakyna kararyň taslamasy barada hatabat berdi. Resmi nama laýyklykda Hytaýyň Newit Chemia korporasiýasynyň ýanynaky halkara newit hyzmatlary kompaniýasy bilen degişli şertnama baglaşmak gözüňde turýar. Hormat prezidentime de hatap etdiňler, newitiň gazy alýan möçürlerini ýokalandyrmak üçin puwdagy ýöňdewaş tejribäni ýiňden çekmegiň wajypdygyny bellädi. Döwlet başlarymyz hödürünün karara gol çekip, onu sanly ulgamy arkaly vice-premieri berdi. Hemde bir resmi namanyň talab laýyk ýerine getirilmegini üpçün etmegi taşyrdy. Soňra vice-premier Hazar deňiziniň türkmen kenaryny özleşdirmek, Hydusanyna önüm paýlaşmak hakynaky alaşyk esasynda çeleken şertnamalaryň çägini özleşdirmek işlerini netijeli dowam etmek babatda görülen çäreler barada hatabat berdi. Şoňa baglykda Dragon Oil Türkmenistan Ltd kompaniýasy bilen birlikde degişli işler geçirmek baradaky teklipler beýan edildi. Bir kompaniýa bilen Türkmenlewet döwlet konserniň arasynda gol çekilmegi gözüňde tutulan şertnama barada hatabat berildi. Hormat prezidentime de hatap etdiňler, bir ulgamda ýöňde durýan wezipeleriň çözülmegine oýlanjykly hemde toplumlaryň çemeleşmegiň zerurdygyny öňçekdi. Döwlet başlarymyz hödürünün teklibi makullap, vice-premiere buýgurdaky işleri dowam etmegi taşyrdy.
Soňra hormat prezidentime de Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Ýazym Radowa söz berdi. Vice-premier ýurdumyzyň wilayetlerine mewsimlen obagjyk işleriň alınıp barylyşy, şeýlekem ýerleriň medeniýetini we tuğupçynçylygyny gowrandyrmak boýunça durumça geçirilen şäherler barada hatabat berdi. Vice-premier degişi hünärmenler bilen ýerlerde ýurdumyzyň wilayetläriniň ekrançyk ýerleriniň medeniýetini ýokalandyrmak hemde tuğ serişlerini tygyşytlamak maksady bilen işleriň geçirilenini habar berdi. Şuňlar ýurdumyzyň wilayetlerine gallary güýçli depkin bilen dowam edýär. Bugda ýorogundan boşan meýdanlarda türüm işleri alınıp barýar. Mewsimlerin obagjyk işleriniň çäklerine daýhanlar, şaly, gant şugundyryny we beýleki aralyk ekinlere kiýerler. Şoň bilen bir hatarda gowuça ýydyk etmek boýunça agrotehnikanyň kadrana laýyklykda hatarary bejergi, ötüşdigini tutmak hemde mineral dökünler bilen iýmitlendirmek işleri dowam edýär. Şeýlekem Türkmenistanyň tuğupçynçylyk meseleleri boýunça hökümet toparynyň maslahatyna meýilnameler düzülip, degişi işler alınıp barýar. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, gallary onuň öz watyny tamamlanmagynyň hemde hasylyň ýetkisiz ýygnalmagynyň üpsün edilmegini bir gödekçilikde taklamak taşardy. Döwlet başlarına da täze ýylyň hasylynyň düýüm tutmagy, şu günlerden taýýarlyk görmegiň, bugda ýorogundan boşan meýdanlara aralyk ekinlerini ekmegiň zerurdygyny çekip, gowuça ýydyk etmek boýunça alınıp barýan işleriň depkinlerini güýçlendirmegiň möhümdigini bellädi. Şeýlekem hormat prezidentime obagjygyny ýerleriň hasylygyny ýokalandyrmagy mümkinçilik berjek hemde o ýetnagy toplumynyň ägir türlü kuwatyny amala aşyrmaga ýardam berjek tuğ tygyşytlaýjy tehnologiýalaryň giňden ornaşdyrmagynyň wajypdygyny belläp, bu gurda degişli görkezmeler berdi. Soňra hormat prezidentime Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Pürçekowa söz berdi. Vice-premier ýurdumyzda ykdysat taýdan beýikli we ekologiýa taýdan arasynda gaýtadan dikedilýän energiýa çeşmelerini ulanmak boýunça alınıp barýan işler barada hatabat berdi. Türkmenistanyň prezidentiniň kabul eden kararlaryna laýyklykda Balkan wilayetiniň Serdar etrawyna energiýa howpsuzlygyny üpsün etmek hemde ýaşyl energetikany döretmek boýunça alınıp barýan işleriň çäklerini Altınasır Türkmen kölüniň töwereginde ödüriljek ýylatly ýerleriň tarp edijilerini elektrik energiýasi bilen üpsün etmek üçin kuwatlylygy 10 megawatt bolan köpügürli gün we ýyl elektrik beketini gurmak boýunça guramaçyk işleri dowam edýär. Şeýlekem gaýtadan dikedilýän energiýa çeşmelerini ýurdumyzyň çet gyraklaryna we barmazy kyn ýerlerine ýerleşýän ýylatly ýerleriň elektrik üpsünçiligi üçin ulanmak maksady laýyk hataplanýar. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, hüdürlüğünün teklifi makullady. Şoňla baglykda döwlet başlarymyz ýurdumyzyň elektroenergetik golgamyny döwre baplaşdyrmakda we kuwatyny artdyrmakda eýilýän uly ähmiýetini nazara almak bilen bu gurda alınıp barýan işleriň möhümdigini bellädi. Hormat prezidentimiz ýaşyl energetikanyň mümkinçiliklerini peýdalanmak boýunça täze taslamalaryň aýratyn zerurdygy barada aýdyp, daş gorşawa ziýan ýetirmeýän energetikanyň ykdysat taýdan beýikli deskalarynyň gurulmagynyň bellenlen meýilnamalaryň şol sanyna ekologiýa awadançylygyny we ýurdumyzyň sebitleriniň durumçy ykdysat taýdan okgunly öýdüşini üpsün etmek boýunça meýilnamalaryň üstünlikli ýerine getirilmegine gönnün-göni ýardam etjekdigini bellädi we bu gurda degişli taşlyklar berdi. Soňra hormat prezidentimiz Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Attaýewa söz berdi. Vice-premier Expo 2025 bütün dünýä sergisine Türkmenistanyň ýokary derejede gatnaşmagyny üpsün etmek boýunça alınıp barýan işler barada hatabat berdi. Ýaşaýyşymyz üçin geljegiň jemgyýetini döredýän şygar bilen guraljak büýük halkara forumynyň 2025-nji ýylyň 13-nji apreli 13-nji oktyabr aralygyna Ýaponiýanyň Osaka şäherine geçiriljekdigi habar berildi. Guramaçyk işleriniň dowamyna Ýapon tarapy Türkmenistanyň milli pavilyonyny durmuş mümkinçiliklerini giňeltmek atly bölümde ýerleşdirmegi teklip edýär. Şoňla baglykda Expo 2025 sergisine ýurdumyzyň pavilyonyny gurmagyň binagarlyk gurulşyk taslamalaryny taýlap almak üçin ýurdumyzyň gurulşyk kampaniýalarynyň arasynda beýsejik aglan etmek meýilleşdirilýär. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, ykdysat strategiýanyň üstünlikli durumça geçirilmegi netijesinde häzirki wagtda Türkmenistanyň ykdysady ösüşiň milli nusgasynyň kemale getirilendigini, munyň özi türkmen halkynyň awadan durmuşyny üpsün etmege hemde ýurdumyzda dünýäniň ykdysat taýdan ösen we siýasat taýdan durnukly döwletleriniň ataryna munasyp orny eýlemege mümkinçilik berýänini bellädi. Arkadagy serdarymyz Expo 2025 dünýä derejeli halkara sergisine gatnaşmagyň möhümdigi barada aýdyp, şeýle giňerimli gözen geçirilşiň Türkmenistanyň gazananlaryny ýurdumyzyň eksport kuwatyny açyk görkezmek, tejribe alşmak, ýödary beýikli hyzmatdaşlyk meselelerini oňyn çözmek üçin giň mümkinçilikleri açýanyny bellädi. Döwlet başlarymyzyň belleşi ýaly ýurdumyzyň milli pavilyonynyň bedek işlerine öýe bolşy çözgütleriň ulanmagy zerurdur we olarda milli binagarlygyň gadymy ýörelgeleri öz beýany tapmalydyr.
Hormat prezidentimiz bu babatda toplanan oňun tejribäni hem de ony iýligderli baýlaşdyrmagyň zerurdygyny belläp, vice-premieri ýurdumyzyň halkary sergisine gatnaşmagynyň ýokary derejesine üçin etmek boýunça guramaçlyk işlerini gödäwçilikde taklamagy tapşyrdy. Soňra hormat prezidentimiz Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Mehmedowa söz berdi. Vice-premier şu ýylyň iýul aýyna geçiriljek ýetas çäreleriň tertibi barada hatabat berdi. Şol çäreleri maslahatlary, dürüjlük duguşuklaryny, online çärelerini, sergileri hemde şany senlere başlanılan wagt düşünüş çärelerini özüne jemleýär. Şu ýylyň iýul aýyna aýdymçy ýaşlaryň arasynda geçirilýän ýangyn diýarym telebiýetçiliginiň vilayetler boýunça jemleýici tapgyrlaryny hemde dutarçy bagyş tazymlaryň arasynda elan edilen çaltana bagyş beýetçiliginiň vilayetler boýunça tapgyrlaryny geçirmek gödüňde tutilýär. 2024-nji ýylda Fransiýada türkmen sanatyny we taryhyny degişli sergini geçirmegiň guramaçlyk meselelerini ara-aryp maslahatlaşmak boýunça şu ýylyň 7-nji iýulyna Sanyl Gomarkaly iki taraplyň duguşygyny geçirmegi meýilleşdirilýär. Vice-premier Gurban Bayram münasibetli Aşgabat şäherine hemde ýurdumyzyň vilayetlerine dürli medeni çäreleriň geçiriljekdigini habar berdi. Geljek aýda geçirilmegi meýilleşdirilen çäreleriň meýilnamasy hormat prezidentimizden garamagyna götürilendi. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, halkymyzyň eger tuly dürüjlük kuwatyny görkezmäge, ulgamyň işgärleriniň hünär saatlaryny ýoklandyrmaga, täze zekinleri ýüze çykarmaga ýardam bermäge gönükdirilen iýul aýyna meýilleşdirilen çäreleriň ýokary derejesini üpçün etmegiň wajypdygyny bellädi. Döwlet başlarymyz hödürünün çäreleriň meýilnamasyny makullap, vice-premieri degişli tapşyryklar berdi. Soňra vice-premier Türkmenistanyň Beýik Saparmurad Türkmen Maşadynaky baş drama teatryna akademiki hukuk derejesini bermek hakyndaky kararyň taslamasy barada hatabat berip, ony döwlet başlarymyzdan garamagyna götürildi. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, ýakly ulgamlar bilen birlikde häzir türkmen medeniýetini we sanatyny kämilleşdirmegiň, baýlaşdyrmagyň esasy wezipeleriň biri bolup durýanyny bellädi. Hemde hödürünün resmi nama gol çekip, ony Sanyl Gomarkaly vice-premieri berdi. We ähli medeniýet we sanat işgärlerine, mehriban watanymyzyň güllä besmeginiň bähfidini alyp barýan işlerine täze wehmet üstünliklerini arzu etdi. Ýöne wagtyna Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Mehmedowa Mary vilayetyna giňerimde bellenilýän medeni tepdeleriniň dowam edýän günlerini bir şahatlykly habaryň ruhlaryny belinde göterendigini aýdyp, medeniýet, sanat hemde dürüjlük işgärleriniň işine hemme taraplardan golluk berýäni üçin döwlet başlarymyza tüý sürekden hoşallyk bildirdi. Hemde ýöňlerine goýulan wezipeleri üstünlikli ýerine getirmek üçin ähli tagallarlaryny gaýgyrmajakdyklaryny anandyrdy. Soňra hormat prezidentimiz Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Toýlyýew söz berdi. Vice-premier çağalaryň we ýetgenjekleriň tomuzky din jarşy möwsüminiň gurulşy barada hatabat berdi. Bir karar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwründe döwlet başlarymyzyň ýol başlygyna ýaş neslin doğru derejede din jalmagy, tagdyn ötmegi hemde boş wagtlaryny medeniýetli, gyzykly geçirmekler üçin ähli ýeru şertler döredilýär. Göýekderedäki sagaldyş merkezlerine, şeýlegem ýurdumyzyň vilayetlerine we awada milli syýagatçyk dowlagyna ýerleşýän çağalar din jarşy we sagaldyş merkezlerine çağalaryň din jarşy dowam edýär. Degişli ministerlikler we jemgyýetçi guramalar tarapyndan medeni köpçüliklerin hemde sport çäreleriniň giňişleýin meýilnamasy taýýarlandyp, oňa laýyklykda tagdyn iýmitlenmegi, açyk howada gezilenişler guramaga, beden maşyklaryny ýerine getirmäge, sportyň hemde milli türkmen oýunlarynyň dürli görnüşleri bilen meşgullanmaga gönükdirilen çäreler görülýär. Çağalar üçin daşary ýurt dillerini öwrenmek, kompýuter sowatlylygy, şekilleniş sanaty boýunça öwredici, ösdüriji häsiýetli okuwlar hemde aýdym tazy çäreler gurulýar. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, tomuz döwründe mekdep okuwçylarynyň din jarşyny mundan meýlekde guramaçlykly geçirmäge öýren jogapkärlik çemeleşmegiň mümkindigini bellädi. Hemde bilim ministrligi we saglyk goruş we derman senaty ministrligi tarapyndan çağalaryň oňat gyzykly din jalmagyna we arasaçylyk ýöňnäş taraplaryna laýyklykda arasaçylyk kadrlarynyň bir jaýdyrşyna bir gödäwçiň üpçün edilmeligini tapşyrdy. Soňra hormat prezidentime de Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Daşary işler ministri Mehmedowa söz berdi. Vice-premier Aşgabatda 29-njy iýulyna geçirilmegi meýilleşdirilen Hadarýaka döwletleriniň başçylarynyň 6-njy sammitine görülýän taýýarlyk barada hatabat berdi. Şoň bilen baglykda hormat prezidentimiň garamagyna degişli maksatnama ödürlenildi. Bellenşýäli ýurdumyzy paragatçyk tüýjülükli, dürüjlükli daşar syýasy strategiýany ýygydyryl durumça geçirmek bilen hazır deňizinde ýöňdäri bähfitli hyzmatdaşlygy putrandyrmakda, sewde ähmiýetli wajyp meseleleriň sazyşyk çözgütlerini işläp taýýarlamakda möhüm orny elýär. Aşgabat sammitiniň gün tertibine ileri turýan ugurlarda netijeli döwletary gatnaşyklaryny mundan meýlekde ösürmäge degişli meseleleriň toplamy girdiler.
şeýle hem forumyň çäklerini bir näçe iki taraplaryň duşuklaryň geçirilmegi meýilleşdirilýär. 28 iyunda geçiriljek Hadarýaka döwletleriniň daşary işler ministrleriniň maslahaty sammiti taýýarlyk meselelerine başlanar. Hormatly prezidenti bäde hatap etdiňler, goňşy döwletler bilen diýip bolan dostlukly gatnaşyklaryň göstermeginiň watanymyzyň daşary syýasatynyň esasy gurlarynyň biridigini bellädi. Bu syýasat hemişelik bir taraplyk, paragatçyk söýjülük hemde umum beýiklere laýyk gelýän netijeli hyzmatdaşyk ýürelgleri esasyna ýola goýulýar. Döwlet başçylarymyz hödürünün maksatnamany makullap, 6-njy Hadar sammitiniň möhümdigine düşekdi. Hormatly prezidentimiz Türkmenistanyň Hadar deňizi boýunça ileri türýän meseleleri çözmäge tallamly goşunt goşýanyny bellädi. Döwlet başçylarymyz Türkmenistanyň Hadarýaka ýurtlarynyň arasynda sowda-ykdysady gatnaşyklaryň diversifikasiýa ýolu bilen ösdürmegi, Hadar deňiz sebitiniň ägir türlü serişde ulug ara gatnaşyk, energetika we tenagat kuwatynyň netijeli durumça geçirilmegi urunna ýygyderli çykyş edýäni bellädi. Şonuň bilen bir gatarda medeni insan-perwer hyzmatdaşlygyna, ekologiýa we daş gurşawy goramak, gadymy Hadaryň biýoköpdürligini aýyry saklamak, tebigy baýlyklardan erejeli peýdalanmak ýaly möhüm ulgamda gatnaşyklary uly ähmiýet berilýär. Ýurdumyzyň Hadarýaka döwletleriniň arasynda öýdary beýpetli köpügürli hyzmatdaşlyk göstermäge, degişli şertnamalaryň hukuk bünyady kemaly getirmäge, awraýly halkary guramalar bilen gatnaşyklary işçileşdirmäge gönükdirilen anyk başlangyçlary munyň aýdyň subutnamasydyr. Türkmenistan ýurtlarymyzyň arasyndaky dogonluk hemde hoşniyetli goňşuluk gatnaşyklarynyň Hadaryň paragatçylyk, dostluk we hyzmatdaşlyk deňizi derejesiniň putrandyrylmagyna mundan meýlekde hemme taraplaryň gollaw bermegini dowam eder. Hormatly prezidentimiz bular barada aýtmak bilen vice-premieri döwletary hyzmatdaşlygyna täze itergi berjek Aşgabat sammitiniň ýokary guramaçyk derejesine öpçün etmegi hemde belent mertebeli mehmanlaryň halkymyzyň mehmansewerlik täplerine laýyklykda garşy alynmagyny tapşyrdy. Soňra hormatly prezidentimiz Ministrler Kabinetiniň ýanynaky Ulug we Kommunikasiýalar Agentliginiň baş direktori Çakyýewa söz berdi. Çakyýew milli elektron kommunikasiýa ulgamlarynyň we olary işläp taýýarlaýjylaryň meseleleri boýunça alınıp bolýan işler barada hatabat berdi. Maglumat we onu goramak hakynda Türkmenistanyň kanunyna laýyklykda milli elektron kommunikasiýa ulgamlarynyň döwlet sany hakynda we milli elektron kommunikasiýa ulgamlaryny işläp taýýarlaýjylaryň döwlet sany hakynda düzgünnamalaryň taslamalary işlenip taýýarlandy. Bu ýurda işleriň gutgoşdurylmagyny, şeý düzgünnamalary laýyklykda Ministrler Kabinetiniň ýanynaky Ulug we Kommunikasiýalar Agentliginiň Türkmen Aragatnaşyk Agentliginiň üstüne ýüklemek gözüňde tutulýar. Bir resmi namalary ýurdumyzda sanlyk saýaty ösdürmegiň 2021-2025 ýyllar üçin döwlet maksatnamasyndan gelip çykan wezipeleri ýerine getirmek üçin milli elektron kommunikasiýa ulgamlaryň sanynyň artdyrylmagyna, giňeldilmegine we ösdürmegine gönükdirilendir. Hormatly prezidentimiz hatap etdiňler, sanlylaşdyrmagyň türkmen ykdysadytyny mundan meýlekde ösdürmegiň ileri türýän urukymyny kesgitlenenini bellädi. Sanly ykdysady ösdürmegiň 2019-2025 ýyllar üçin döwlet maksatnamasy maglumat tehnologiýalaryny giňden ulanmagyň asabyna dürli puwdoklaryň işiniň netijeliginiň hemde durmuş ulgamyny ýokalandyrmaga gönükdirilendir. Döwlet başçylarymyza iri taslamalaryň hasy kämilleşdirilmegine we ýygyderli durumça geçirilmegine uly öňs berilmelidir diýip agentligiň ýol başçysyna bu mesele giňişden çemeleşmegi we bu urda aranyp bolýan işlere içgin seljerme geçirmegi tapşyrdy. Soňra agentligiň baş direktori tuwa kawalaryny çuňaltmak hemde gyrmançylardan araslamak üçin ulanýan läbik sorjy derýa gämlerini awatlamak we täze gämleri gurmak boýunça aranyp bolýan işler barada hatabat berdi. Deňiz we derýa ulgamyna puwdoklaryň idaralar bilen işleriň netijeligini ýokalandyrmak, hyzmatlaryň görnüşlerini artdyrmak boýunça ýygyderli işleriň alınıp bolýanyny gaýdyldy. Meýlama laýyklykda awatlanýan hemde täze gurulmaly derýa gämleriniň ýyllyk zerurlyklaryny, buyurmalary ýerine getirmek möhletlerini kesgitlemek boýunça degişli işler geçirmek hemde hünärmenler taýýarlamak we goşmaça iş orunlaryny döretmek gözüňde tutulýar. Şoňla baglanykda döwlet başçylarynyň garamagyna iş meýilnamasynyň degişli taslamasyny taýýarlamak baradaky teklip edilendi. Hormatly prezidentimiz hatap etdiňler, milli ykdysadymyzy durnukly ösdürmekde uluglamynyň ähmiýetini ölçekdi. Hemde ýurdumyzyň içinde bolýaly halkara ulug gatnawlarynyň ösüşi bagatda deňiz we derýa arkaly gatnawlaryň barha artýan urny bellädi. Döwlet başçylarymyz läbik sorjy gämleriň gurulşynyň tehnologik hemde innovasiýon düzüm beýlekleri we beýleki jamlar bilen giňişlerini gyzyklanyp, hil hemde bäsişge okylyplyk alamatlary boýunça ýurdumyzyň ykdysadytyna ýokary tepetlere çykmaga mümkinçilik berýän ýöňde barjy dünýä tejribesiniň iň täze inženerçilik işläp taýýarlamalaryň we know-howlaryň çekilmelidigine aýratyn ünsjekdi.
Hormat prezidentimiz häzir Türkmenistan'a derya düzümlerinin ulgamynyň toplumlaryny ösdürmegine hemde kämilleşdirilmegine mühim ähmiýet berilýänini belläp, ýurdumyzyň läbik zorjy gämlerini abatlamak hemde gurmak meseleläriniň möhümdigine we öz wagtyna çözülmeligine önsüjekdi we agentligiň ýol başlygyna owak toplumynyň düzümleri bilen birlikde burada meýilleşdirilen işleri durumça geçirmek üçin anyk çäreleri görmegi taşyrdy. Sanly ulgam arkaly geçirilen Ministrler Kabinetiniň mejlisinde başga da birnäçe mühim meseleler garaldy. Olar boýunça degişli çözgütleri kabul edip, hormatly prezidentimiz mejlis jemledi. Hormatly Ministrler Kabinetiniň agdalary, biz Ministrler Kabinetiniň mejlisinde birnäçe meselelere seretdik. Bu doklary ösdürmäge gönükdirilen käbir resmi namalary kabul etdik. Şunun bilen Ministrler Kabinetiniň san ulgam arkaly mejlisine geçirip oturýar. Menteden ähliňizde bir jan saglygyny, maşgala wadançylygyny, bir karar watanmyzyň gülläp ösmegi ugrunda alyp barýan işleriňizde uly üstünlikleri arzu edýär. Sag bolun. Enne bolsa Türkmenistanyň prezidentiniň golçaka resminamysy bilen tanşadýas. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne garaşsyz hemişelik betarap Türkmenistanyň teatr işini hasam kämilleşdirmek, teatrlaryň dörejlik mümkinçiliklerini artyrmaga ýardam etmek maksady bilen şeýlede Türkmenistanyň prezidentiniň 2022-nji ýylyň 3-nji fevralyna çykaran 2586-njy karary bilen tasdiklanan teatrlara milli ýa-da akademik hukuk derejesine bermegiň tertibine we şertlerine laýyklykda Türkmenistanyň prezidenti karara gol çekdi. Resmi nama laýyklykda Türkmenistanyň Beýik Saparmurat Türkmenbaşadynaky baş drama teatrına akademik hukuk derejesi berildi. Arka dağlı serdarymyzyň gutlugy bilen açylan Mary welaýatyna geçirilýän medeniýet hepdeligi baý mazmunly çäreleri işçiligi bilen tapawutlanýar. Hepdeligiň 3-nji güni giň germli dawaralary bilen häsiýetlendi. Günüň birinji ýarymyna bu giň gerimli döredicilik çäresine atnazylar üçin gadymy Merw taryhy medeni döwlet gorokanasyna taryhy medeni ýadygärlikleri aýap saklamagyň täze ýolgulary hemde siýasatçylyk ösdürmeň ugurlary atly meýdan şertlerindäki okuw maksady geçirildi. Öz boşly ýadygärlikleriň bu toplumy dünýäniň ähli künjegünden köp sany siýasatçylary özüne çekip, şolar wagtyň özünde almy barlyklaryň hemde täze açyşlaryň barlyk hanasy bolup hyzmat edýär. Hormatly prezidentimiň medeniýet hepdeligine gatnaşjylara gutlugyny, türkmen halkynyň şöhratly taryhyna aýratyn orny eýleýän gadymy Mary topragyna taryhy medeni ýadygärliklerimiň, milli gymmatlyklarynyň, tebigy täsirliklerimiň en çemeti ýerleşýänini, on gadymy döwürlerden bäri alymyň, edebiýatyň hemde sungatyň ösen ýer hökmünde giňden meşhurdygyny ataýar. Munyň özi ýaş nesilleriň kalbyna ata-babalarymyzdan şu günlere gelip ýeten gadymy gymmatlyklarymy süýgü döretmekde, bu ýysançly taryhymyzy giňden wagt etmekde aýratyn ähmetliler. Ýer bilen medeni formatnasylar uly gyýdgala baryp gördüler. Ölçegleri bilen haýran galarýan uly gyýdgala Sultan Galanyň günmataryna ýerleşip, biziň eýýamyzyň 6-njy 7-nji asyrlaryna degişirler. Bu ýadygärlik gözelligi bilen häzirem görenleri haýran galarýar. Galanyň berk diwarlary 15 metr beýiklige çenli saklanyp galypdyr. Ýurdumyzda hormatly prezidentimiň ýol başlygyna bu urda hukuk bünyady mundan meýlekde kämilleşdirmek boýunça maksady gönükdirilen şäherler durmuşa geçirilýär. Ýurdumyň hemme welaýatlaryna taryhy medeni ýadygärlikleri gorap saklamak hemde rejelemek boýunça toplumlaryň işler amala asyrylýar. Milli hemde daşary ýurtly arymlar üçin uly gylyklanma döredýän ýadygärliklerde almy warlyk işleri anyp barlýar. Ine bunem ýurdumyň hünärmenleri UNESCO-nyň bilermenleri bilen birlikde gadymy binägarlaryň ajaýyp nüfusyny rejelemek boýunça toplumlaryň taslamany işläp dürýärler. Medeniýet hepdeligine atnaşylar bu meşhur ýadygärligiň taryhy Gorokhananyň muzeyinde görkezlen arheologlorlaryň tapynylary bilen tanışdylar. Bu idesgalaryň uly gymmatlygyny tasdiklaýan hemde mundan meýlekde öwrenilmegini talap edýän soňky ilmi açyşlar barada maglumat aldylar. Sonra taryhy medeni ýadygärlikleri aýap saklamagyň täze ýolgulary hemde siýasatçylyk ösdürmeň ugurlary atly halkara ilmi usulýet duşu geçirli.
Onda milli mirasymyzy mundan meýlekde öwrenmek, wagt etmek, ýurdumyzyň dürli künjeklerine geçirilýän türkmen halkynyň gadymy taryhynyň, medeniýetiniň tapgarlaryny açyp görkezýän arheologiýa gazaw agtaryş işçileriniň hemde almy barlyklaryň netijeleri barada çykyşlaryň neneli. Türkmen tarapy watanymyzyň daşary ýurtlary raýatlary üçin syýahatçylyk ulgamyna öz mümkinçiliklerini ýyl-ýyldan giňeldiýänini belledi. Duşgatnazylara Türkmenistanyň çäklerine ýerleşýän täsin taryhy, medeni we tebigy ýadygärlikler boýunça syýahatçylyk ugurlary barada giňişleýän maglumatlar almagy mümkinçilik berildi. Merwin taryhy, medeni ýadygärlikler adly almy kitabyň tanışdyrmagy Mar vilayatynyň taryhy ýadygärlikleriň dünýäniň taryhy, medeni gymmatlyklaryna biziň ýurdumyzyň münasip goşundynyň bardygyna şaýatlygy diýär. UNESCO-nyň medeni mirasynyň bütün dünýä sanawyna girdilen gadymy Merw, Nusoy, Könürgünç, taryhy ýadygärlikler toplumlary, şeýlede garagym sehlalyklary, köýtürnä gözellikleri syýahatçylarda urgudyklanma döredýär. Duşukda şeýlede gadymetiň çäklerinden beýik üpek ýoly geçen Türkmenistanyň syýahatçylyk puwdagyny mundan meýlekde ösdürmek meselelerini garaldy. Video masatyň başyna syýahatçylyk puwdagynyň ösdürilmegine dürli çemeleşmeler aýlap masatlaşyldy. Ýurdumyzyň taryhy, medeni, ekologiýa sagaljy syýahatçylygynyň äger türlü mümkinçilikleri beýan edildi. Qazaqstan Respublikasynyň, Russiýa Federasiýasynyň, Özbegistanyň, Qaraqalpaqstan Respublikasynyň, Qyrgyz Respublikasynyň, Hatay Halk Respublikasynyň almy jegmetçiliginiň wekilleri sany ulam arkaly maslahatda goşulmak bilen Türkmenistanyň medeni syýahatçylygy ösdürmegiň geljeki mümkinçilikleri barada öz garaýşlaryny beýan etdiler. Syýahatçylyk ulgamyna özara behwetli hyzmatdaşlygy hemde ýygy gatnaşyklar ýoly goýmak, pogtulandyrmak, ony wagt etmek hemde ilerletmek meseleleri bu forumyň baş maksadydyr. Masatyň çäklerine ýurdumyzyň syýahatçylyk mümkinçilikleri baradaky video şekiller görkezildi. Olar ýurdumyzyň täsin taryhy, medeni künjekleri, UNESCO-nyň bütün dünýä sanawyna girdilen häzirki döwrüň binägärlik ýadygärlikleri, halkymyzyň maddi däl medeni mirasy bilen tanışdyrýar. Ýurdumyzyň dürli künjeklerine muzeýler hemde kitapxanalar, medeni ojaklar, ýüzýyllyklaryň dowamyna toplanan çeper hemde intellektual gymmatlyklary, täsin taryhy suwtnamalar hemde tapynlylar saklaýarlar, hemde artdyrýarlar. Sonra taryhy we ülkany uranyş muzeýine berqara döwletiň täze ýamynyň galkynç döwrüne muzey işi ulgamyny ösdürmek esasy ugurlary atly muzey hünärmenleriniň iş maslahaty hemde ýurdumyzdaky öý muzeýleriniň işini kämilleşdirmegiň tejribesini öwrenmek boýunça usuliýet okuw geçirildi. Bu ideolojilik şäherine döwlet muzeýiniň şekillenýär sunuwaty muzeýiniň, Göktepe Milli Muzeýiniň ýolbaşçylary we hünärmenleri, vilayet muzeýleriniň işgärleri, suratkeşler, amaly haşam sunuwatynyň uswatlary, taryhçy alimler, etnograflar, arheologlar, ideolojilik ugurly ýokary okul mekdepleriniň muallimleri we talipleri köpçülikleriň habar berişleri işleriniň wekilleri çagyrly. Muzeýde Türkmenistanyň döwlet muzeýiniň, şekillenýär sunuwaty muzeýiniň, vilayet muzeýleriniň gymmatlyklary, suratkeşler birleşiginiň agzalarynyň şeýlede döwlet çeperçilik akademiýasynyň talipleriniň işler görkezildi. Muzeý işgärleriniň maslahatyna edilen çykyşlarda ýurdumyzda muzeý işini ösdürmek boýunça döwlet syýasatynyň meselelerine degilip geçildi. Türkmen halkynyň ören baý mirasyny goramak, öwrenmek hemde halkara derejesinde wagt etmek şeýlede sungatda häzirki zaman gazananlaryny bu işde muzeýleriň eýilýän möhüm ornuny görkezmek şol syýasatyň ileri tutulýan ugurlarynyň biridir. Maslahatçylar özleriniň taryhy we medeni ugurlary boýunça geçiren barlyklarynyň anyk netijeleri barada giňişleýän maglumat berdiler. Şeýlede işler milli sungatymyzyň kemale gelmeginiň hemde dürli ugurlarynyň ösüşiniň aýratynlyklaryny görkezýär. Muzeýlerde geçirilýän almy barlyk işlerini hemde almy işgärleri taýýarlamak ýolgalaryny kämilleşdirmek duşda garalan aýratyn mesele boldy. Şekillenýär hemde amaly haşam sungatynyň ähmiýetli orny bellenildi. Sungatyň bu uguruna dürli dörejelik ugurlary, usullar hemde ýolgalar mahsusdyr. Türkmen sungat uswatlary tarapyndan döredilýän nakgaşlyk, heykeltaraşlyk hemde kulalçylyk eserleri, zergärlik önümleri, hallar hemde haly önümler bularyň ählisi ansana tebigata mehriban topragy süýgä ýugurlanlar hemde türkmen jigmetiniň baý ruhy durmuşyna suwtnamalardyr. Şeýlede meden şäherleriň çäklerine Mar vilayatynyň Murgay we etrawyna Oğuzhan adyny türkmen film birleşigine surat düşirilen filmler görkezildi. Binýat hemde owaz filmlerine türkmen halkynyň öz däb desturlaryna aýawly çemeleşýänligi, watana bolan süýgi, pehemmillik, asyllyk barada gurrun berilýär. Mundan maksada mihmanlar üçin Mar şäheriniň ajaýyp künjekleri boýunça gezelençler guraldy.
Medeniyet halkın kalbıdır diyen şigar öňe süren Mehriman Arkadamy tarapyndan milli medeniyetimizi sungatymyzy üstürmek, oň düýp many mazmunyny ýaş nesillere düşündirmek, senetçilerimizi amaly haşam şekillendir sungatymyzy, milli mirasymyzy hemde gymmatlyklarymizy dünýäge ýaymak babatda uly işler amala aşyrly. Arkadagy serdarymyzdan başlangyjy bilen geçirilýän bu giň gerilme şäheri her ýyl ýurdumyň durly sebitlerini guralýar, hemde milli medeniýetimiziň aýdyň we köp uguşgunly aýratynlyklaryny äşkär edýär. Köp san adamlaryň medeni gymmatlyklary bilen tanışmagyna, täze zekinleriň ýüze çykarylmagyna ýardam berýär. Hepdeliň milli uguşgunlar çaýylan şäherleri Türkmenistanyň awadançylygyny, durnukly ösüşini, parahaçylygyň hemde ösüşiň belentliklerine tarap ukunlyk hereketini alamatlanyrýar. Şonuň üçin hem bu sungat forumuny dolu derejede halkymyzyň ruhy belentliginiň bayramy diýip atlanyp bolar. Medeniyet hepdeligi bulgamyň durly ugurlaryna odaly bilen bolsa, türkmen halkynyň ruhy mirasyny gorap saklamak, öwrenmek hemde yer ýüzünde wagt etmek, dörejilik işgärleriniň hünär taýdan ösüşini höwetlendirmek boýunça geçirilýän işler hakynda düşünje berýän özboşly çäre bolup durýar. Medeniyet hepdeliginiň şäherlerine sunugat dörejilik işgärleri duşgar geçirip, geljekde gözüňde tutulan iş meýnamalaryny kesitleýärler. Duşgar işçiligi hemde netijeligi bilen tapatlanýar. Dörejilik forumunyň 3-nji güni konsert bilen tamamlandy. Onna Balkan hemde daşary vilayetleriniň aýdymçylary, dörejilik toporlary öz ustatlyklaryny görkezdiler. Halk hemde häzirki zaman aýdym saýlar ýaňlandy, joşguny tanslar ýerine ýetirli. Konsertiň dowamyna Berkara döwletiň täze ýamynyň galkynjy döwrüni ýurdumyzda arkadagy serdarymyzyň ýol başlygyna amala asyrlayan beýik işler wagt edýän joşguny çykyşlara giň orun berli. Aýdym saýlaryň owazy bugünkü wakalar münasibetli gorulan dawralara otgoşup, bayramçylyk uguşgyny çaýdy. Ýurdumynyň durmuşynda möhüm ähmetli wakalaryň aýdym saýly çykyşlarynyň utgoşdyrylmagy ajaýyp däwürli. Munyň özi meden şäherleriň ähmetini hassa belende göterýär. Şolar wagtda da konsertiň dowamyna çykyşlar türkmenistanylaryň jewitliginiň hemde dörejilik zähmetiniň, ilhamynyň hakyky bayramyna urly. Häzirki döwürde ýurdumynyň ähli ugurlary boýunça gadanýan ösüşlerini wagt edýän aýdymçylaryň, sazanlaryň hemde tanışçylaryň çykyşlaryna konsert atnaşylar uly ruhlanetlik bilen tomoşa etdiler. Şeýlede şowkynly el çarpışmalary bilen artistler alkyşladylar. Munyň özi sunugat ustatlarynyň zekine berilýän ýokary baha bolup durýar. Konsertiň tapawutly aýratynygy türkmen sunugatynyň baý kuwwatyny şöklenýän çykyşlaryň köp türlüliginden ibaretdir. Konsertdäki köp uguşgyny çykyşlar 2022-nji ýylyň halkyň arkadagy zamanasyň şigary bilen berk baglanyş kıllar. Joşguny çykyşlarda ägir türlü özgertmeleriň başyna başlan Gahraman Arkadagymyzyň hemde häzirki wagtda üstünlikli dowam edýän arkadagy serdarymyzyň beýik işleri Mehriman topragymyzyň gözelligi wagt edildi. Ýurdumynyň meşhur dörejilik toporlary, belli halk aýdymçylary hemde türkmen estradasynyň ýyldızlary, folklor toporlary öz ustatlyklaryny görkezdiler. Olaryň tomoşaçylary sowgat beren ajaýyp çykyşlary ýerine ýetirjilik ustatlygy tomoşaçylarda ulugdyklanma döretdi. Şonuň kimin toý çäherleri iýleşleminiň diňe bir ruhuny galkandyrman, eýsende olaryň watançylyk duýgularynyň ösmegine de uly täsir edýär. Çünki olarda agly berliň hem awadançylygyň, hormatly prezidentimize bolan beýik hormat sarpanyň ýokurdygy ýüze çykýar. Umuman aýdym saýly çykyşlaryň owazy ata watanymyzyň ajaýyp döwrümden was bolup ýaňlandy. Konsertiň ahyrynda gatnaşyjylar tarapyndan ýerine ýetirilen aýdymyň ruhuny göterji sözlerini hemde joşguny mukamilyna ýurdumynyň gadanyň üstünliklerine bolan tüýt sürekden buýsanç beýan edildi. Häzirki günlerde geçirilýän maslahatlar, dowuşuklar, dürli çäreler ýurdumyzyň ähli ulgamlaryna ösüşlerini şöklendirýär. Olaryň bayramçylyk däwreleri bilen utgaşmagy aýratyn ähmiýetlidir. Milli Geňeşiň halk matlagynyň başlygy hormatly arkadagymyň Türkmenistanyň matlagat merkezine ýaşlaryň gatnaşmagyna döwlet ýaşlar siýasatynyň bulgamda milli kanunçylygy mundan meýlekde kämilleşdirmek iler tutulýan meseleleri boýunça geçiren matlagady ýaşlarymyzda ruhlanetlik duýgusyny öretdi. Şu münasibetli Murat Garif adyna Türkmenistanyň döwlet lukmançylygy universitetinde
Türkmenistanyň Telekommunikasiýalary we Informatika institutyna geçirilen hoşallyk matlagatlary uly ruhlanetlige wetlendi. Onna Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk matlagynyň agdalary, mejlisiniň deputatlary, ýokary okuw mekdebiniň muallimleri, talipler gatnaşdylar. Ýaşlara mahsus bolan we atybabalarymyzyň ruhy gymmatlyklaryny öňüne jemleýän binýady ýetatlanýan ýaşlar barada döwlet siýasaty üstünlikli durmuşa geçirilýär. Watanmyda, halkymyda azaýyp milli däp desurlarymyza wepaly, bilim we terbiýe almagy, sport bilen meşgullanmak, hünäre öwrenmek, dähme çekmek höwetli, ruhulent ýaşlar kemale gelýär. Türkmen ýaşlary garaşsyz baky tarap döwletimiň geljegi, ýaşlyň ruhy we beden taýdan tagdynlygy, hünär taýýarlygy tadyny kämil şahsiýet bolmagy, dörejilik ukygy we pikirlenmek başarnygy jemgyýetimiň kämilleşmegine hemde döwletimiň ötüşine uly tergi berýän güýçdür. Türkmen Döwlet Binägarlyk Guruluşy Institutyna medeniýet we sunudy işgärlerini hemde Magtumly Pragynyň şygyryýet güni münasibetli geçirilen ilma maglumatlagat, Magtumly türkmeniň ruhy dünýäsiniň, medeniýetiniň, milli gymmatlyklarynyň genji hazynatlary diýilip atlandyrly. Magtumly Pragynyň watan söýjilik goşgulary çykyşlaryň ödönüdi. Aýdym taýlary bilen utgoşan çäre ýokary ruhulentlik maksud boldy. Türkmen Owu Hojaly Üniversitetine medeniýet we sunudy işgärlerini hemde Magtumly Pragynyň şygyryýet güni münasibetli universitetiň professor muallimlarynyň we talip ýaşlarynyň gatnaşmagyna milli medeniýetimiz we sunutymyz halkymyzyň ruhy baýlygy diratly ilma maglumatlagat geçirildi. Matlagatda çykyş edenler Türkmeniň beýik akıllary hem milli şahyry Magtumly Pragynyň ömür dörejiligi, oň şygyrlarynaky öwüt ünnegler, watançylyk, döwletçilik düşünjeleriniň beýan edilişi barada. Şeýle de oň dörejiligine milliligiň, ruhy galkynşyň we medeniýetiň aýratyn ornunyň bardygy barada giňişleýin gurrun berdiler. Türkmen Owu Hojalyk Institutyna medeniýet we sunudy işgärlerini hemde Magtumly Pragynyň şygyryýet güni münasibetli milli medeniýetimiz we sunutymyz halkymyzyň ruhy baýlygy diratly ilma maglumatlagat geçirildi. Onna çykyş edenler milletiň mertebetine deňelýän medeniýeti insan köňüliniň nury, pederleriň paýgas gory, milliligiň sallanşagy, milli baýlyklaryň altyn täji, ahlak we edep ýörelgeleriniň binýady, alhamyň gözbaş akawatsy dogrusyna gurrun berdiler. Çykyşlarda halkyň arkadagly zamanasy ýylyna milli medeniýetimizi ösdürmek aýratyn ünsürilmegi netijesinde merdana halkymyzyň öten ruhy dünýäsini, baý meden miratyny açyk görkezýän meden şäherlerin gerimi barada giňişlendirilip geçirildi. Türkmen Döwlet Medeniýet Institutyna geçirilen şäher şanly seneler bilen bagly boldy. Türkmen Döwlet Maliýe Institutyna şanly seneler bilen utgoşuklukda geçirilen ilma maglumatlagat Türkmenistanyň mali ykdysady we bank ulgamlaryny ösdürmek ileri tutulýan ugurlar diýilip atlandyrly. Senat we Guruluş Önümçüligi Ministrligine şeýle hem Guruluş we Binägarlyk Ministrligine geçirilen matlagatlar bayramçylyk şäherleri bilen utgoşdy. Türkmenistanyň Döwlet Medeniýet Merkeziniň Döwlet Kitapxanatyna geçirilen şäher arkadagly medeniýetim sunutym berqarar döwletde artýar gymmatyň diýilip atlandyrly. Şekilleniş sunuty muzeýine paýtagtymyzyň merkezleşdirilen kitapxanalar ulgamy tarapyndan geçirilen dörejilik duşugy şanly teneler bilen bagly boldy. Türkmenistanyň Senagatçylar we Telekeşçiler Partiýasynyň merkezi geňeşiniň hemde Senagatçylar we Telekeşçiler birleşmesiniň bilelikde guramagyna bagtyarlyk döwrüniň medeniýeti we sunuty atly aýdym taýly dawara geçirildi. Dawaraň dowamyna Maýy Kuly wadynaky Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň aýdym taý toparynyň çykyşlary ýokary şatlyk şowkuna ýe boldy. Paýtagtymyzdaky merkezleşdirilen kitapxanalar ulgamynyň guramagyna medeniýet halkyň ruhy baýlygy atly dörejilik duşugy geçirildi. Medeniýet we sunudy işgärleriniň hemde Magtumly Pragynyň şygyryýet güni münasibetli halkara insanperwer ilimlary we ötüş universitetine geçirilen ilma maglumatlagat Türkmenistanyň meden diplomatiýasy milli mirasyň özbolşy bölegini gorap saklamak diýilip atlandyrly. Şanly seneler münasibetli Türkmen Döwlet Beden Terbiýe Sport Institutyna geçirilen şäher ýokary ruhulentlige wetlendi. Denanlar Birleşiginiň merkezi geňeşiniň geçirilen şähereti bayramçylyk dawaralarynyň üstün ýetirdi. Türkmenistanyň Bazar Amanfadynaky Döwlet Çağlar Kitapxanaty tarapyndan Magtumly Ilham Çeşme taýatly dörejilik duşugy geçirildi. Hormatly adamlar, ene bolsa ýurdumyzyň vilayetlerini we paýtatymyz Aşgabat şäherine şuň 24-nji iýuny saat 20-den 25-nji iýuny saat 20-çe boljak howa barada Türkmenistanyň howa maglumatlarynyň berýän habar bilen tanış boluň. Balxan vilayetine azken bulutly howa bolup demynaz güne ordan tele sekundda 8-13 metr etýän şemal öser. Howa gecesine 23-28 gradus maýl, gündüzine 36-41 gradus ysy, kenary etraplaryna 30-35 gradus maýl bolar.
Ahal vilayetine az bulutlu hava bolup demad kuna oradan tele sekundda 8-13 metr etýän şemal öter. Hawa gecetine 24-29 gradus mayl, gündüzüne 37-42 gradus ıssy bolar. Maraň vilayetine açyk hawa bolup demad kuna oradan tele sekundda 9-14 metr etýän şemal öter. Hawa gecetine 24-29 gradus mayl, gündüzüne 38-43 gradus ıssy bolar. Leba vilayetine açyk hawa bolup demad kuna oradan tele sekundda 9-14 metr etýän şemal öter. Hawa gecetine 25-30 gradus mayl, gündüzüne 37-42 gradus ıssy bolar. Daş vilayetine açyk hawa bolup demad kuna oradan tele sekundda 7-12 metr etýän şemal öter. Hawa gecetine 23-28 gradus mayl, gündüzüne 36-41 gradus ıssy bolar. Paytahtymyz Aşgabatda az bulutly hawa bolup demad kuna oradan tele sekundda 8-11 metr etýän şemal öter. Hawa gecetine 25-27 gradus mayl, gündüzüne 39-41 gradus ıssy bolar. Ýurdumyz boýunça ýyl aýynyň 25-nä magnetik hadisasynyň gowşak täsirli bolmagyna garaşylýan. Eziz vatandaşlar, Tomuz paslyny howanyň derejesiniň ýokurlanýanyny nazara alyp paslyň aýratylyklarına laýyklykda giyinmegi, bunyň ýeti şöhlesinden goranmagy, şeýlede ýurdumyzda hereket edýän şahsy we jemgyýetçilik arasyçylyk tertip düzgünlerini berja etmeňizi maslahat berýäs. Mehriban eleşler, bulary berk berja etseňiz ýylyň islenip paslyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar şundan watan habarlar gepleşimiz jemgyýäs. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwründe aty watanymyz Türkmenistan ähli wagtlarda ösüşlere betlenýär. Ähli ösüşlüň özünde bolsa halkyň bekbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam düşünür. Hoş wagtyňyz.